Sen näme dip namaz okuýmaýan, onda men ýetişemem. Şu zamanyň özün Allah beripdiden bize. 24 sagat Hudaý Taala taňa beripdi, dem alypdyň, nefes çekipdiň, halal şöreň ýerine ýörtüpdiň. Erti bilen turýan el aýan gymyllapdy. 24 sagaty günne biziň üstümizde zamany berip duran Allah'a 5 daýyga biz wagt etmeýärmi? Men ýetişmeýän, men başym secde urmany, ýani wagtym ýok diýmekden. Haramdan gazanylýan aşdan tanalmaz. Allah üçün akmayan yaştan tanalmaz. Kişi başımma deyip kuvanmasın, secdege barmayan baştan tanalmaz. Hudaýa yaradan eýetiniň beraberinde maňlay ýere degmeýän bolsa başımma deyip görmesin. Men ol ýetişmeýän wagt etmäni sen 24 sagat Hudaý Taala bize berip durandyr ey musulman.